Sag bolaýam, sagadyňam original ekeni, kostýumyňam maňa tikilen ýaly. Jalbar, köwüş, köýnek, sag bol agam, saňa bergidardyryn men. Boldy, boldy. Bram, telefonyňam polýoda salyp beräý agam, beräý bir görünäýin agam. Bar zadymy aldyň agam, he? Indi şeýtjik dursam gowy-da agam, indi bir indi gelende maşynda-da ýaplanypjyk duraýyn agam, bir ullakan haýyş. Men ýagdaýym gowy diýip aýtdym-da häzir, taksili geldiňmi diýse däl-de agam. Çyzaýma how. Ýok, ýok, çyzjak agam, şeý diýipjik durýan. Agam gowja gelişýärmi şu zatlar? Boldy, boldy. Özüňki ýaly görünýärmi agam? Gül ýaly. Boldy häzir agam, nesip bolsa. Amanatdyr seret getirgin hemmesini. Ýok, ýok, boldy agam, arkaýyn bol. Sen o taýjykda dur agam, gelýär häzir. Privet, как дела? Здравствуйте! Men orsça bilýän ha, ýöne türkmençe gürleşä dişim agyrýar-da orsça mana. Ладно. Ýör nana Sultan kafe şu. Aý içeli ýör. Ýör ýör men go. Maşyn gowumy? Hawa, gowy. Özüm telefon saat hemme. Telefon gowy tarapda. Agam kemçilik barmy gerek zadyňyz barmy? Ýok inim gül ýaly kemçilik ýok. Bolýar biziň Soltan restoranymyzda dostawka hem mugtdyr. Sag bol jigim. Bar sen şody getir jigim. Wah, Arslandan pul almandyryn-a men. Waý, näme etsemkäm? Dur bir minut Arslana jaň edeýin. Wah, telefonam mendämi? Bir minut, men-ä gelýän-ä, bir basyp geleýin. Goçum eşidýäňmi? O gyzy görýäňmi? Halaýan-da şony. Sen häzir men şeýderin-ä, şoňa sürprizim bar-laý, çyrany öçürip berseň boldy. Bolýa, munam ýanyňda sakla, töleýän bolýan. Şeýderin öçür boldumy? Bar goçum, bar. Andreý, uý, Anastasiýa, men saňa bir häzir sürprizim bar. Garaşylmadyk sowgat-da. Öý, han olar. Nurik niräk barýaň? Ura, niräk barýaň? Nurik, gde sürpriz? Nämäň sürprizi-ow, şar almana şaýlyk ýok, ýör gitdik. Kimiň ýanynda çytramon baraý? Dolsun jan. Elmydama şular ýaljak ara agzybir bolar. Saňa bu gün garaşylmadyjak bir sowgatjygymam bar. Näme sowgat? Sürpriz aýdylsa bolmaz agam. Şoň üçin sürpriz diýilýär garaşylmadyk sowgat. Köşeş. Baýramyňyz gutly bolsun. Sag bol, sag bol. Baýram gutly bolsun. Sag bol, sag bol. Sag bol. Gutyrmysyňyz? Desse güllerden gül alyp berermisiňiz? Ýok jigim, men başga bir sowgatjyk, başga bir sowgatjyk taýýarladym. Ýok. Söýgüliňiz dämi agam? Söýgülim, how söýgülim. Aýtdym-a başga bir sowgat taýýarladym diýdim-ä şu wagt. Ýa aljak bolaňokmy? Eý, nä samsyk gepleýäň-le, aljak bolýan söýgülim. Başga sowgat taýýarladym diýen, gülüňi aljak däl diýdim-ä. Ýa men almajak. Ýok, aljak, aljak diýip otyryn-a. Diňle. Aýtdym, e dursana agam gürläp otyrka. Bir sürpriz taýýarladym diýdi-ä, mundanam gowy. Maňa gülle soňokmy? Güllerem gymmat zat dödýän ha. E baraý ýöre, gerek staýda. Şul çytyny alýaň-a. Merlo gapdalynda. E puluny berýän merlo özüňi baraý ýöräýdä şu wagt. Güller. Dözemokmy ýa? E dözýän diýdim-ä, ondan gymmat zat sowgat etjek bolup otyryn-a, ýöräýdä bar-ow. Neýle-aý, her hili adam bar-aý burnuny sokuşyp. Sen meni almajak. Ýok, aljak bolýan, gowam görýän. Güller gymmat sowgat. Gülüni almadyň. Aýtma güller gymmat sowgat berjek bolýan saňa. Sürprizim bar diýdim-ä. Otyr mutulum salam salam. E oturan oturman saňa näme eý. Agam bu öňki dämi? Waý. Öňki däl öýdýän agam bu. Öňki kim? Ýok. Öňki däl-däl ol. Neme däl Jimjan. Saňa ýöredim diýme. Ýöre diýdimi? Ýöräýmeli başlady. Öňki diýip, öňki däl diýip bar-a. Işdeşler zatlar bilen bar-a şu günortanlyk nahar getirmän aýlasa obede. Sen başga birinem getirýäňmi bärik? Ýok, ýok diýdim, ýok. Sen ikilik edip başladyňmy maňa? Ýok, ikilik edermi? Ýok, ýok, başga birinem getiremok. Ikiligem edemok diýdim. Ýok, sen ters düşünýäň bu. Şular ýaly bir sähra ynanmasa ne diýdim? Başga ýerini, söz başga ýerini getirenok ben. Sen agam men geçen gezek millionyň anda menden bir sebet gül aldyň dämi bir gyza? Gül alyp berdiň dämi? Bu däl la ol. O bu bu gyz däl la ol. Bu gyz däl zat. Gyz kim? Gül näme? Bu däl bu däl bu däl. Ýok. Kime gül aldyň sen? Adama gül alan ýok. Ýanynda gyz maşgala-da ýok. Senden başga ýanynda hiç kim ýörenok. Ýöne ine şular ýalykalar bulaşdyrýar-da eliňi tutup köşeş aýdana. Ýa-ýa köşeşmen. Hiç kime gül alyp beremok. Näme güli? Näme Ýok, ýok, hiç kime gyzam ýok ýanymda. Gülem ýok ýanymda. Sen? Ýok, adam ýok ýanymda. Nirä Gözüme görme. Eý, oglanlar, kimiň ýanynda çytramon bar-aý? Içime gerek ýaňky gülşüň ýa, indi görüräý-dä meň gözüme. Duruň, baýramyňyz gutly bolsun. Aslynda şuň yştugy 15 manatdan ýöne size üçüsini 50 manat berip, gapdalyndanam bir mellon sowgat berýän. Işdäňiz açyk bolsun. Bagtly boluň. Agam salowmaleýkim. Waleýkim salam. Şu podýezde ýaşaýaňmy? Hawa. Nji etajda Rahat diýip biri bar diýýär, ol tanaýaňmy ony? Men şol. Senmi? Hawa. Neme, gelniňiziň ady Dursunmy? Dursun. A, boldy size poçta ugratdy. Poçta? Hawa. Hany, nähili poçta? Almana taýynmy? Hawa. Men seni etjek. Ölüm alan. Nähili çaga sen? Nähili adam sen? Men seninle men seninle ýaşaşyp ýadadym. Indi men mesida senden gerek gel sen maňa. Indi men öz klasdaşym Berdä barjak. Men men aýagyma çolaşyp bir tarapa sen maňa tutma. Eşendiňmi? Eşendiňmi diýen? Meýt. Jigim, oýun edýäňmi sen? Garasam bir hem bolayım. Pir galypdyr. Nesip etsin. Sen ara ýolda poçta gatnadýarmy? Aý, poçta, dastavka, aboý, saboý, awo, eltip berme hyzmatda. Men poçta ugratsam aýalyma ertip berermiň? Eltip ber bolar, a oňkyny getirdim däli. Gel bärik. Agam, agam. Aha, geldiňmi gowşurdyňmy, awa näme diýdi? Gowy men otyr. Gowy Hudaýa şükür näme diýdi? Şol aýtdyň dämi düşündiň? Poçtany eltdim. Aha, onsoň? Olam poçta ugratdy. Şeýlemi? Hawa. Nähili poçta? Neme-dä? Aha. Almaga taýynsyň-a? Taýyn men, taýyn, hawa. Hany? Eý, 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 dur, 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 näme etýäň, dur! Waý! Waý, näme etýäň, näme etýäň? Me, kirpiňe. Bu näme? Gyýaman, kirpiňmi näme üçin gurduň? Ýaňky ýoldaşyňa ugradan poçtaň jogaby şu. Nesip etsin. No, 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 no.